Owalky jelese täze musulman bolan adamlaň hakynda. Bu gijede Ýusuf Islam hafyzahullanyň dastany zindigisi. Elhamdülillahi Rabbil alemin wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Umuman dini gürrüňlerde bir mejalise dinide ki biziň öz tertibimizde umuman şeýle wagty ki musulman bolmaklykdan gürrüň edilende Hazreti Siddigyň, Farugyň, Hulafaýy Erbeäň, Eşre-i Mubeşşeräň, başgaky sahabalaň musulman bolşundan gürrüň etýär. Ki olar o zamanyň adamlary müşrikler. Olaň-da zindigisinde bize kän bir olgu, görelde bolamaz zatda beter kän. Emma şu zamanda-da musulman bolýan adamlar bar. Şu zamanda-da bir kafir ýurtda ýaşap, kafirligiň arasynda ýaşap, soňra musulmançylygy kabul edip, eýni şo sahabalara meňzeş bolup barahym yslama amal etýän adamlar bar. Hemçinanki şo biziň öz musulmançylygymyzda musulmançylygyň gadryny bilmäni kafir bolup beren bar, mesihi bolup beren bar, şoňa meňzeş barahym ateist bolup beren bar. Eýnen şo suratynda musulmançylygyň gadryny bilmän yslamdan çykdan çykýan bolşy ýalak, kafyrçylygyň läbbetine kafyrçylykda, enesi kafyr, atasy kafyr, okyýan ýerde kafyryňky, ýöne soram yslama gelipdä musulmançylygy kabul edip, şu form bolup berenmi. Ohm bäzem bir şöbhe utklaýandyrlar ki hamana şeýle şeýle adam öz diýanatyny mantagasyna görä intihap etýär. Şeý diýilýär-de, mantagaň, mähelle zindigiň täsiri barlygyna hiç bir şek ýok ýaly. Emma hemişe o däl ýok. Hemişe o däl. Bir zat eke şo wagyýet jamada görüp dur, şu näme etýär? Sabyt etýär ki, biziň öz musulmançylygymyzda, musulman hanabada metjit bäş wagt namaz, jumga jemaat hemme zat gygyrypdy görseň, musulmanlaryň içinde kafir bolup berermi? We kafirler eke kafir asyl azan gulagyny eşitmäpdir, görseň näme musulman bolup dogruja yslam bolup ýaşap bererler. Onsoň şolaň biri Ýusuf Islam diýerler muňa. Muň esli ady Ýusuf Islam däl. Bu bir ulakan bir meşhur hanendeleň biri. Esli ady muň Stiwen Dimitri Jorjio diýerler muň adyna. Soňra meşhur bolupdyr Kat Stiwensen diýip adyna. Dädem diýä, dädesi ýunany, ortodoksmyş. Mesihiýetiň özünde bir iki-üç däne fyrga bar. Bular mesihi mesihiligine, ýöne ortodoks dädem diýä ortodoksdy diýä. Nänem diýä suedidi diýä, ol katolikdi diýä. Bular bir-birine oňşanaklar. Bir-biri akyda taýdan oňuşmaýarlar. Ahyrda sebäp boldy diýä, şu dädem bilen nänem oňuşmasyzlygy, Küden nenem dädem-de bir-birinden juda boldular diýýär. Şol etiqady meseleler ýaman-da. Juda boldy diýýär, juda bolsa-da iliňkä meňzeş däldi diýýär. Iki tabak öýümiz bardy diýýär, tä ölýänçä o depeki tabagy-da, o-da eteki tabagy ýasady diýýär. Juda bolsa-da diýýär, şo form boldy diýýär. Otam şo dugratynda hanabadamyz diýýär, dogry diýýär bir mesihi hanabada, ýöne bir dindar hanabada däl diýýär. Ýöne şo taýdan diýýär ki, men diýýär gawur ýerde bir ahlak zat öwreneýin da edeýin. Şo taýdan men diýýär şol mesihiýetiň barahym öz kilisalaryna zatlaryny iberip, şu suratda men diýýär şu talymy öwrenmekden alada etdi diýýär. Otam soram bi 17 ýaşynda, 1947-nji ýylda dünýä gelýär, 1964-nji ýylda 17 ýaşynda On bäş ýaşynda şy beter bir musygyýa, saza, awaza, zada beter höwäşlenmişdi. Oglanlykda men bir utanjaň adamdym diýýär. Oglanlykda utanjaň adam. Ýöne ony men güldürerýärdim diýýär. We men raks-rakasy beter ökdedim diýýär. Dädem gördi diýýär ki, men beter musygyýa alagamma, on bäş ýaşymda maňa bir däne diýýär, o nämäň ady? Gitar alyp berdi diýýär. Iki ýylyň içinde şeýle bir pişewt etdim diýýär, özüm diýýär, jüdägäne musygy zat bejerip diýýär, şu suratynda küllen diýýär, konsert zat barahym men diýýär, özüm ýan hakimlerine gurdum durdum diýýär-de. 17 ýaşynda bir däne özünden surut, özünden bir muzik, özünden bir honer diýen ýaly, olar şoňa honer diýýärler-de, şony eraýa etdim diýýär ki, külli Britaniýada diýýär, on däne owadan aýdym, Saz, awaz bolýan bolsa diýýär, meňki-de ondanjy boldy diýýär-de. Onuň içine girdi diýýär. Ondanjy boldy diýen-ä, şu onuň biri boldy diýýär. Şije men meşhur boldum diýýär-de. Şije men meşhur boldum diýýär. 1947-nji ýyl dünýä gelipdir. 1964-nji ýylda ki, 17 ýaşynda bolsun, nahaýat meşhur bolan adam. Ýani ýakul. hak bar, lohaý talaýy bardyr. Ýaňky ol näme diýýärler adyna? Bir tupaý talaýy, aňry bäri. Nihaýat men sirbete ýetdim diýýär. Nihaýat sirbete ýetdim diýýär. Men ma 1977-de o da 30 ýaşynda diýýär, men diýýär musulman boldum diýýär. 30 ýaşynda musulman boldum diýýär. Oşa suratynda, ýagny musulman bolandan soňram tamam alan zatlaryny şu ýoldan çykaran zatlaryny, bar-ýok zatlaryny Marahym yslamyň ýoluna harç etdi. O şu wagt talybam Marahym şulardan bir ýetmişden eýläk ýaşly adam bolýar, bilýäňmi? Şu wagt dohezaro bistoýekmi? Şeýle dälmi? Bistoýek, bistoýek, şo menen. Şo suratda. Oňam şol Lendeniň özünde Lendençi bir dört däne ulakan medrese salýar, musulman bolandan soňra. We şo suratynda palança metjit salýar. 1983-nji ýylda awwalky medresesini salýar. Lendeniň garbynda, aşagynda bir ulakan hoteli bolmaly. Külli şoň çykarýan peýda-deramadyň bar-ýoguny şo medresede zatlara hemmesini baraň şu yslamyň ýoluna harç etýär. We şu gadar meşhur bolupdyr ki, Almanyň, ýagny barahym külli memleketiň tarapyndan ynsanyýetde bir şahsyýeti mumtazy jahany diýip maňa bir ulakan lowhy-ýatbut berip şo suratynda sylag gören adam we şo suratynda soňram bi 204-nji ýylda azbeski yslam teblig edip dur soňram meşhur bolupdyr ýehudiler şundan gorkupdyrlar nirek barsa yngylap salyp dur nirek barsa musulman bolup durlar nagadar ha adamlar küllem muň amrika girmekliginde öňüne geçdi diýýär. Amrika girmekliginde öňüne geçdi bir de tomaşa. Gyzym bardy diýýär ady Meýmene diýýär. Meýmene diýen gyzym bilen Waşingtona agşam barýas diýýär. Ozam uçjana münmeklikde bir muşkil tapylmady bize diýýär-de. Uçjana münmeklikde muşkil tapylmady diýýär. Uçjana mündik diýýär. Soram diýýär, Amerikaň diýýär, ýaňky depeden diýýär, indi uç, Amerika bir gonmaklyga diýýär, hakky şoň ýurduna giremizde diýýär, elam boldy diýýär hakyň sen aga falan falany Amerika girmek haky ýok. Näni haky ýok? Aga bi külle memnun bolupdyr. Näme etmeli? Oňam şondan diýýär, başçy bir palança ýüz nefer adam bar uçýan içinde. Şu palança ýüz adam diýýär keşp edip, başçy uçýan başçy ýük dolap bilýäňmi? Başga bir ýurtda Meýn diýen bir häkim häkiminde şo zada bar hem uçýany häk edip diýýär, ýamaşadan diýen men şo zada düşürdile diýýär, polise tälim berdiler diýýär. O soňram-da gel ber, geç daşda oturaga. Geç daşda oturaga. Soňram-da diýýär, gyzym a gitdi diýýär başam. O men niýe ýamaşadan Lendene iberdiler diýýär. Indi hop bir adam şu wagt sen uçýana barýaň sen şu wagt many Gürgene barýaň uçýany bijek bolýaň-da. Sen bir muşkil etdiler atyň bolsa seni öwürýärler. Muň muşkili ýok ki. Ýöne geň galma zatçy diýýär, men o asmanda gezipýän, Inälik Amerika düşmeli, şo tada diýe menni yzyna öwrüle diýer-da. Külli gowga bolupdyr-da külli jahanda bilýäňmi? Näme diýip diýä? Çünki şu ýehudileň elleri bar diýer-de. Ýehudyň diýe nirek barsaň diýe, yslamyň aleýhine, Kuranyň aleýhine, diniň aleýhine tebligatda diýe, beter eli bar, olar-da nämeden gorkýarlar? Yslamdan gorkýarlar. Otam öz musulman bolşuny sada aýdypdyr şi. Dädem ýunany, Gybresi, nänem-de Suedi diýen. Oşa suratynda Lendeniň-de aşak tarapynda ýaşaýardyk. Wezýeti maddy-da orta-miýana diýýär. Nänem dädem-de ýaňky mesihi bolanlygy derekli, gawur ýerde kän bir dine paýbent däl diýýär mesihiýete. Ýöne gawur ýerde ki men ahlak öwreneýin. Ahlak öwreneýin, ahlaky taýdan gawureýin hulasa, aýal doganym-da bar, doganym-da bar, Dewid diýen. Oňa meni näçe diýýär, kilisä iberdiler diýýär. Bir mutdat kilisada boldum diýýär. Onsoň şo suratynda Ýaňky aýdan gürrüňlerimi ara getiripdir. Men beter oýun çykarardym diýýär. Beter şuh, beter oýun çykar, beter şu zatlara äkidim diýýär. Oşa suratynda diýýär, bir hünärment bolasym gelýär diýýär. Hünärment bolasym gelýär. Biziň ýaşaýan ýerimizde Ýunanda diýýär, şo tada ol döwleti Osmanyň dagy bir awaldan bir ota hökümet eden ýerler-de Ýunan bu zatlar. Onuň şo tada türkler bilen Ki musulman ýunanylaň arasynda bir ulakan adawat bar diýýär. Kine kudurat bar diýýär. Biziň hemsaýamyz musulman diýýär. Ýöne musulman bolup biz olardan bir duşmany edip duramyzak. Ýöne başardygymyzdan gewrämizi çekerdik diýýär. Yslam diýen zatdan biz küle mutenefferdik diýýär. Musulman yslamdan küle muteneffer bizardyk diýýär. Oşa suratynda diýýär, kilisadadyk diýýär. Hem kilisada hulasa şol peder, peder ruhul kudus diýip kepleýärdi diýýär-de. Men gabyl hezm däde diýýär. Şindi näporum Hudaý bolmaly, üç bölek bolmaly, üçüsde bir bolmaly, Hudaý diýenler näporum bolmaly. Şu diýýär, maňa gabyl hezm däde ýöne ene-atamyň hormatyna sylagyna diýýär, men diýýär, keplemerdim diýýär. Şo borum diýýär, men ulaldym diýýär. Onsoň soňram, soňram diýýär, küllen diýýär, bi men kelläme gaçmany el çekdim diýýär, küllen mezhep diýen zatdan, din diýen zatdan, mesihiýet bar. Musigyýa garşy ýapyldym diýýär. Onsoň şondan diýýär, Arzuwym näme boldy diýýär, arzuwym diýýär, pul çykarmak boldy diýýär. Küllen elahym, mabudym, wagt men baýymaly diýip diýýär, şu kellämde bar diýýär. Utanjanak-da bolsam ýöne men işlemekligi beter höwes, on ýaşymda bir ullakan furuşkada men işläp diýýär, şo tada diýýär, adamlara diýýär hytma etmäni öwrendim diýýär. Ony getir, muny getir, ony getir, muny getir, hakga aýdyp ferz bolupdyr. Borostyň-da şo borosty bolmaklygyna ullakan sebäp näme bilýäň? Ol palança dogan diýýär, bilýäňmi? Oam hammamda girseň bar, nobaty çalamjak çykmaly diýýär. Ony etseň-de çaladam, hemme zat jeňgi diýýär-de. Ahyrda jeňgiň biri bolup çykdy şol oglan. Borostyň kitabynda okadym şo sözi. Özi şeý diýipdir. Meň bir sebäbim kaman şu beter tiz-da, bilýäň? Şu tiz bolmaklygyna şo sebäp boldy diýýär-de. Öýde diýýär, palança nefer diýýär, hammam diýýär, saniýe çykmaly diýýär. Derrew sabyn, şampun derrew gymyldaman çykmaly. Osam diýýär, dädem aňlady diýýär, men beter musigy höwes, 15 ýaşymda ýaňky aýdanylam gitara alyp berdi diýýär, 2 ýyl geçmedi diýýär, özüm ussa boldum oňa diýýär. O bir beterin öz nowunda, öz aýdyşyna görä, öz şo honerimden diýýär, bir däne bir zat orta okladym ki diýýär, külli Britaniýada men meşhur boldum diýýär. Şondan pul üstüne pul. Magam üstüne magam, her ýerik barsam diýýär, dökülişip dur adamlar diýýär. Gyz, oglan, bir zat. Hemme gyzy-da meň yzymda diýýär özi. Onda ýatyr sada. Hemme gyzy meň yzymda diýýär. Osam şondan diýýär, puluň känligi diýýär, näçe ýaşynda? 19 ýaşynda. 17, 18, 19-yň içinde. Puluň känligi sebäp boldy, men diýýär, fähşa çekildim diýýär-de. Munkerata çekildim diýýär. Nagatda bolýar-da, şo bilýän, adam baýasyň gelýär, çebesa adam baýmaklyk adam fesada çekýär. Maradona bar Maradona. Maradona hakynda bir däne kep aýtýandyrlar. Maradona wagty iki zyndana giripdir. Maradona bir ejip bir futbolistda bilýäňmi? Biz oglan kakşyny görerdik. Taý ýokdy öz nowunda. Soňram şoň ýeri etiýada urdy. Soňram zyndana urdy. Soňram beter bir betbagty çekdi şol adam bilýäňmi? Oňa men diýýär zyndana giremde diýýär. Oňam zyndanda otyrlar diýýär hiç kim meni tanaýanok diýýär. Sen näme boljak, sen näme boljak, sen näme boljak, sen näme boljak? Oňam diýýär oturanlaryň indi şoheleşdi men Maradona boljak diýdim diýýär. Oturanlar bir el çeksene, Maradona hiç kim bolup bilmeýär diýip aýtdy. Hiç kim Maradona bolup başarmaýar diýdi. Men şonda düşündim diýip, öz başyma näme bela getiren diýdim diýýär. Hä, men şonda bildim, hä, men nägadar meşhurmyşdygym, hiç kim men ýalak bolup bilmeýärmişdik, keçi maly dünýe sebäp boldy, men özümi betbagt etmekligime diýýär. Sure Ikrada gelýär-de, Kella innel insane leýetga ar ra'ahu istagna Innel insane leýetga bişek ynsan, kafir ynsan, biiman ynsan näme etýär? Leýetga togýan etýär. Haçan? Ar-ra'ahu istagne özüni binyýaz görse diýýär. Baryň bar, iýjeň öňünde, içjeň öňünde, hemme zat öňünde. Şuň yzy nämä çekýär adamy? Fesada çekýär adamy. Onsoň şo taýdan Hudaý tebarek we taala Kuranda galyban sure Zuhrufda näme diýýär? Welew besetallahu rizka li'ibadihi lebegaw fil ard Welakin ýunezzilu bi kaderin ma ýeşa, welew besatallahu rizk, eger Allah Tagala öz bendeleriniň hemmesini baý etse diýýän bolsa. Hemmesini Hudaý Tagala baý etse näme bolar? Lebegaw fil ard, ýeriň ýüzünde fesat ederler diýýär. Welakin ýunezzilu bi kaderin ma ýeşa, Allah Tagala endaze berýär ki näme? Her kimiň tagatyndan habary bar. Ertir kyýamat güni bir bende garyp bolup imanly geçende, Allah Tagalanyň ýanyna baranda, Allah Tagala şo garyp bende mäzir-haý etýär diýýär. Eý bendäm, Sen men, sen meň ýaly zelil bolalyň derekdi, har bolalyň derekdi, sen horlajak bolup men garyp edemak, belki garyplyk saňa haýyrdyr diýip aýtýar diýýär. We merizden Hudaý Tagala imanly merizden Hudaý Tagala mäzir-haýy etýär diýýär ki, eý bendäm, sen meň ýanymda bir zelil bolalyň derekdi, seni horlajak bolup, palan etjek bolup men sen meriz edemak, belki şi, şi merizçilik saňa haýyr diýip aýtýar diýýär. Onsoň şu taýdan zendigimizde biz bir ideal haýy jame bolýar-da bilýän, bolasyň gelýär, aýby ýok. Hiç bir zat ýok, niýet edip Hudaýdan diläniň. Emma dünýe maly dileseň, ýa Allah, maňa haýyr bolsa ber diý. Şaýat şer bolsun, bilýäňmi? Sahaby gelýär Pygamber Hudaý saňa ýa Resulallah, men garyp, saňa sabr et diýýär. Ýa Resulallah, men garyp, doga, sabr et diýýär. Ýa Resulallah, men garyp, ahyr doga edipdir, baýypdyr, yzynda näme geçýär? Munafyk geçipdir şol adam, imansyz geçipdir diýýär. Bu-da şu suratynda dünýe maly diýýär, men diýýär, mewatdy muhadder-u, fesad-u, zad-u, gyz-u, pyz-u, hemme fesady çekdi diýýär. 19 ýaşynda diýýär, sile mübtela boldum diýýär. Gül ýaljak oglan, meşhur oglan 19 ýaşynda sil tutupdyr. Nirä garşy indi? Indi ölüme garşy men. Bimarystana ýatyp oklady diýýär. Gaty men perişan diýýär. Ýa Allah, pul diýseň bar, mal diýseň bar, näme diýseň bar, şöhret diýseň bar, ýöne aram eş ýok diýýär. Näme? Aram eş ýok zendigimde diýýär. Şu hothory maýny öljek, ölümden-de gorkýan, ölümden soňra näme bar diýýär-de. Şu ölüňden soňra näme bar? Şuňa diýe men zor pikir etdim. Ýa zindigi şimi? Nabut bolup gitmelimi? Käwagt sen şu jamada şu zulumlary görýäň-da. Bilýäňmi? Ol mal iýip dur, ol yhtylas edip dur. O ýene bir zat edip dur, ol aýallaryň hakyny iýip dur, ýene bir zat edip dur. Şu zadyň hakyny içiňden näme diýýär? Kyýamat hak, jähennem-de hak diýýäň şonda. Näme diýip, şu jähennem diýen zat bolmasa Alla şu şu zalymlar hemin töre gitmelimi ýaly. Wyždanyň kabul etmeýär şuny bilýäňmi? Iman içiňden na jennet de hak jähennem de hak diýip dursun-da. Şo şol adam ýeke Hudaý razy etjek bolup gawy boljak bolup ýa, şo hemin töre boş geçmelimi? Ol ýeke halal haram saýgarman aýalyna onuň hakyny iýip enesiniň ýenjip atasynyň gewünine degip hi hemme zat gaty marma salyp ýa o da hemin ýer geçmelimi? Hiç wagt hemin törede öwde jennet jähennem hak. Şondan diýä Ölüm meni desti-penje urupdyr diýýär, näme edeýin, näme edeýin, näme edeýin, şondan diýýär, Hudaýa mütewetjih boldum diýýär. Şo ýatyrkam-da diýýär, biraz ýadyma düşdi diýýär. Şo ýatyrkam diýýär, şo tada owal bir äht çeken etdim men Hudaý bilen diýýär. Derýa gidipdim diýýär, şu gije bimarsdan ýaty, sil tutup ýaty, meridäp ýaty, ölmäň ugry, şonda diýýär, öz-özüm diýýär, men Hudaýdan başga nejat berjek ýok diýip diýýär, geçenden bir ýat saldym diýýär, bir zat men derýa gitdim diýýär. Derýa gidipdi, ýaňky şynabarlardan zatlaryň gursagynda bolmaly, Onuň üçin özüni mowja beripdir. Aşa bunuň üçin barýan bolmaly, barýan bolmaly, barýan bolmaly. Birden-de diýýär, aňyrdan gom, tozan, ýaňky mowç zat gelip diýýär, küle derek tufany bolup diýýär, meni gürüm-jürüm ho-o diýip alyp gitdi diýýär. Lap çatdy gözüm diýýär-da. Ölüm geldi-ow diýdim diýýär. Şony ýa Allah diýip gygyrypdyr aşa-da. Derýaň ortasynda adam şo zada näme bolup Allah diýer bilýäňmi? Ýa Allah eger men nejat berseň, seň hakyky diniňe men hyzmat etjek diýdim diýýär-de. Subhanallah. Allah sen meni nejat berdi diýýär. Ýöne men soňra ýadymdan çykardym ony diýýär. Ýöne indi ýatdan çykaryp boljakkä diýdim diýýär-de. Indi näme eken, butlar günbe-gün, gollar zatlar inçelip barýar, syna zatlar inçelip barýar, günbe-gün goryp barýan, şondan Hudaý Tagala ýalbara, ýalbara, bu näme etdir bilýäňmi, bu mundan nejat tapdym diýýär. Şony häk etdim. Oňam näme etmeli, o fesatdan el çekjek hany. Fähşadan, munkeratdan el çekjek, kilisä geldim diýýär. Ýamaşadan, kilisany gürrüň etýän, zat etýän. Meni gandyranak diýýär. Sen eger alyp barýan ýoluň şu yslamda-da özi, şu musulmançylygymyzda-da sen alyp barýan ýoluň hak ýol bolmasa, aram-eş gelmeýär wujudyňa. Aram-eş gelmeýär wujudyňa. Namazyň bar, zähretiň bar, aradaň bar, emma aram-eşiň ýok. Näme diýip? Çünki alyp barýan ýoluň dogry Kurany-sünnet bolmadygy derekli bolýar. Bu-da kinde könen kafyrçylyk özi. Mesihleň ýanyna bardym, ýagny keşişle paplaň ýanyna. Her näme tile diýýär, eger-eger, ýüregim diýýär tagat tapanak, arameşim ýok diýýär. Onsoň dos-oglanlaryň biri diýýär, men diýýär, bir şu zatlary aňşarýanyň gözläp, yzarlaýan gözläp, ýugaň hakynda diýýär, bir kitap berdi, ha zen oturmaly, falan etmeli, beýtmeli, şeýtmeli, ol-da arameşiň yzynda-da. Mundan-da maňa zat tapmadym. Soňra ýehudiniň yzyna düşdüm diýýär. Bu-da meň ýüregime arameş bermedi diýýär. Soňra kommunist boldum diýýär, külli. Şuny kommunistik gurdum diýýär, aga hemme şu gaý, baý, garyp hemme adamy barabar bolmaly. Soň oýlandym pikir etdim, ba bu jur gelmeýär diýdim, hemme adam deň bolsun diýdim diýip. Mundan el çekdim soňra. Oň külden hemme zatdan şol el çekip zat edip, arada diýýär, şol indi meriçilik täze açylyp beren wagtlary Dewid diýen doganym diýýär, gidipdi diýýär Beýtulmukaddese diýýär. Ýaňky häkä garşy, Filistine garşy. Onça tada diýýär, öwrüp gelşin diýýär, bi diýýär, maňa diýýär, Tärif etdi diýýär. Men şo dak bardym, musulmanlaryň mesjidine bardym. Başga ýerlerden parhly, şo tada bir arameş bar, başga ýerde ýok diýdi diýýär. Hom ol adam musulmanlar diýýär, meň musulman däldigimi bildi diýýär, meni çykardylar kim diýipdir dogany. Ýöne onda diýipdir, şo esas menden aýrylmady, şo tada bir arameş bar şolaryň mesjidinde, başga ýerde ýok diýdi diýýär. O şo taýdan iki däne Kuran alyp gelipdir onsoň, biri iňlisi, biride diýýär arabi diýýär. Iňlisi terjüme, bu-da arabidiki asly arabi. Beter meni geň galdyran zat näme boldy diýe bilýäňmi? Şuň muellifiniň ady ýokmuş çykdy. Kimiň kitaby? Allah Jelle Jelaluhuň kitaby. Hiç kim ýazan zady, newisendeň ady ýok diýe. Beter şo meni geň galdy diýe. Şondan näme okymana durdum diýe. Bir äjip geň galdym diýe. Şu kitap diýe eýni menden çüým ýazlan ýalakdy diýe-de. Eý men menen kepläp dur. Ýani wagan özi şu günki biziň şu türkmen sara il aramyzda biz wagan Kuran düşünmeli-la. Kuran biziň kelamymyz diýýärse hende. Allah Tagalanyň kelamy. Şo Hudaý biz bilen kepläp dur şo bilen. Kurany düşünmeklige baba Elhamdülillah indi sawat bar bilýäňmi. O gadym bar hem sawat ýokdy dogry. Indiki sawat bar. Şu zatlara biz wagt goýmaly. Şu Allah Tagala bize hidaýet diläp, dogrulyk diläp ýalňyş men Kurany düşünjek. Äjip terjime rowan farsy bar ahim. Ýaňky farsy Tehrani äjip terjime edip durlar ähli sünnetiň özi. Şeýdämi? Şony düşünmeklige wagt goýmaly. Şony oýlanmaklyga wagt goýmaklyk gerek. Biziň aramyzda näme şu Kuran okylýar-da. Kuran hatm etdim, Kuran hatm etdim. Ibn Mesud razyýallahu anhu makulasy näme? Men diýýär sure Wet-Tini 8 aýat bolsun, sure Wet-Tini fikir bilen okydym, şuny gowy görýän, sure Bakarany ýöne okýamdan diýipdir. Sure Bakara 286 aýat. Iki para ýarym ha. Bu bolsa ýarym seffe. Şu ýarym seffe men fikir bilen okaýanym, şu maňa gowrak diýipdir. Şon Hudaý Tagala Kuranda näme diýýär? We hada kitabun mubarakun anzalna. Şu mübarek kitap näme üçin gelipdir? Liyedebberu ayatihi. Şuň aýatlaryna fikr etmeden üçin diýýär Hudaý Tagala. Kuran gelipdir fikirden çürim, oýlanmadan çürim. Allah Tagala meni seni oýlandyrýar Kuranda bilýäňmi? Hemme zatdan beter oýlandyrýan zat näme? Öz hylgatyňy oýlandyrýar. Özüňi oýlandyrýar. Bilýäňmi? Sen kim? Ahyr agybatyň näme? Nirä garşy barýarsyň sen? Aýahsebul insanu en ýutreke suda, Aý ynsan güman etýär diýýär Hudaý Tagala şu kyýamata ynanmaýanlar bar-da, biziň aramyzda-da bar, o dünýä gidip gelip beren diýip berenler bar-a. Aýahsebul insanu en ýutreke suda, ynsan güman etýär öz halyna goýlarmyka diýip diýýär. Öldüň gitdiň sen jennet jähennem ýok diýip aýtýaň. Elem ýeku nutfe, şu kyýamaty inkar edip duran adam bir damja suw dädimi? Nämeden? Näme damja suw? Min meni, şehwet suwdan diýýär. Aby mukadder-de bolsa buzumyş diýýäňmi? Aby esid-de bolsa ganymat boljakmyş diýýäňmi? Aby miwe-de bolsa buzumyş. Ýok, hiç zat däl. Bir meniden, şehwet suwdan, ýumna, äpberilipdir, bilýäňmi? Äpberilen zat. Bize bir wagt äpberipdirler. Summa kâne alaka. Biz garagan bolupdyrys enemiziň göwresinde. Şu wagtda millionha çagany dogrulap durlar. Fehalaka, şu zady ýaradypdyrlar bizi. Şu wagtda ýaradyp durlar. Fesewwä, el-aýak zatlary barabar edipdirler. Fejeale minhu'z-zewjeýni-zekere wel-unse. Şony erkek edipdirler, zenan edipdirler. Hop, ýa Allah, näme diýjek bolýaň? Soragym bar diýýär. Sorag näme? Eleýse zalike biqadirin ala en yuhyýel mewta, Aýa şol Zaty ki sizi şol, şol äpberilen suwdan ýaratdy, biqadirin ala en yuhyýel mewta, Aýa şo Allah kadyr däl ölüleri diriltmeklige diýýär. Bişek ki şo kadyr. Onuň zendegi näme? Hedefmend musulman dogan. Zendegiň aňyrsynda zendegi bar. Ebedi zendegi bar. Hiç wagt oňa tökenmek ýok ýaly. Kuran maňa beter äjip bir kelam. Engar wagt diýýär, menden çynym diýýär bar ahym. Inen ýalak. Tamam soraglaryň jogabyny şu Kuranda tapdym. We şu suratyny tahkyk etdim, tahkyk etdim. Soran näme okydym diýýär bilýäňmi? Soran diýýär, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň zendigisini okydym diýýär. Şu beter gerek zat bilýäňmi? Ony mutala edeýliň ýani. Kuranda gelýär-de, En-nebiyyu awla bil mu'minine min enfusihim. En-nebiyyu awla bil mu'minin. Imanly adamlara öz janyndan beter pygamber tanymaklyk gerekli diýip aýtdyr. Janyňdan beter pygamber tanymaly diýýär Hudaý Tagala. En-nebiyyu awla bil mu'minin min enfusihim. Sen özüň tanymalyň, ataň kim, eneň kim, kakaň kim, babaň kim, sen kim? Sen özünden beter pygamber tanymaly. Şonda näme diýip, ynsan olgu gözleýär zendigisinde. Sen hetmi birine meňzeş bolýaň-da. Eneňdir, ataňdyr, dostuňdyr, ol jama sen barda bir ideallaň bolýar, sen şolaň yzyna düşýärsiň. Ynsan Muhammedi Mustafa aleýhissalam zendigisini okymaly, syrat okymaly, bilýäňmi? Pygamberiň syratyny okysaň, bir kitaby üç okysaň baragyn. Nagadar zat eliňe gelýär. Ahlagyňa täsir goýýar. Efkaryňa täsir goýýar. Edebiňe täsir goýýar. Şony zerur bilmeklik gerek. Pygamber dastanyny okydym diýýär. Ajyp bir täsir goýdy maňa diýýär. Bir ýyl ýarymda okypdyr ha. Ol okan bir muhabbet näme boldy diýýär bilýäňmi? Şu arada hiç bir musulmanlar bilen gatyşmadym diýýär ha. Şaýat men musulmanlar görüp-de, yslamy görjek bolsam, şaýat men musulmançylyk etjekden. Şonuň arada yhtilaf bar, gürrüň bar diýýär. Men eger musulmanlary görüp diýýär, yslamy kabul etjek bolsam, men muşkile giresim gelamaly, ýöne olakam muhabbetçi boldy, hiç bir musulman bilen men diýýär sataşmadym diýýär, men fakat yslamy mutala etdim diýýär suratyny. O şu suratynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şularda aýdan keplerinden getirýär. Om ahyr takyk eda eda ahyr men diýýär, musulman boljak diýip elam etdim diýýär. 1977-nji ýylda 30 ýaşynda şonda bir däne ulakam mesjit bolmaly Lendeniň özünde Regent Park diýen mesjide barypdy, şonda musulmanlaryň adyna barypdy, ymamyň ýanyna bardym, o şeýle şeýle men musulman boljak diýip aýtdym diýýär. Äwwelim berhordum şodur diýýär-de. Ondan owal musulman görmäpdir haby ýaly. Görse daşyndan şo musulman diýipdir-de. Musulmançylygy Kuran bilen tanypdyr. Şu günki gün sen jamada dykgat etseň bar ahim, köp musulman musulmandan bizar we kak köp kafir musulmandan bizar. Nämeden çürin? Kim aýdyp bilýär? Musulmanlaň amalyndan çürin dä bilýäňmi? Musulmançylykda amal dogry edilmäni şol benamy musalmany, der labasy musalmany, der labasy ruhany gelýär yslamyň aleýhine bir zatlar etýär, berhilafy yslam bir zatlar etýär. Şol adamlar sebäp bolýar adamlaň gülen dinden zede bolmagyna el çekden epbe bar. Gürrüň berýär, öz bolup ýörşi näme diýýär. Pygamberleň mäsum bolşy ýalak, şol Hudaý taala şol pygamberleri näme mäsum etdir bilýäňmi? Şol pygamberler olgu-da. Pygamberler olgu. Pygamberler mäsum bolmasa, pygamberleň şahsyýetleri mähelle äňgoşt bolýar. Ertir gün aý muň özi diýip dur-da, yzyna düşmekdigi gürrüň bolýar. Ulamaly şygadar habardar bolmaly ki, mäsum-a däl, ýöne mähfuz diýen ýalak şygadar habardar bolmaly ki, Mabada şolaň amalyndan bar ahym başga bir adam telekeçilige çekilaman. Hatda şoň münüp beren maşynynda-da, hatda şoň salyp beren öýünde-de, hatda şoň bolup beren ýaşaýşynda-da bar ahym. Şol adam sadygy ygtyýar etmese bar ahym. Şu wagt hamana men 400 million maşyn aýagyň aşagynda bolsa, bu taýdan hawa dünýäň kän gyzygyny tutdum ol aýdanda näme diýer içiňizden. Içinde sen bir zat diýersiň ahym, şeýle dälmi? Sen gelseň meň öýümi görseň şeýle aýna. Tamam. Hally o jüre, perde-de o jüre. Buda-da bir jüre. Men pitadan näme gürrüň bersem size, dünýäň kän gyzgyl tutmaly däl diýsem. Näme diýersiň Molla Şerif? Içinden başga bir zat diýerdi, şeýle dälmi? Ulamada şu jüre ulgy bolmaly. Ulama özi dinden iki wagt ahym, din iki wagt ýykylynýar-da. Din iki wagt ýykylýar. Öňçäk adamlar namaýendegana dine betbin bolýarlar, soram dine betbin bolýarlar. Onda içinde bilmeli bolýar, biziň her gaýsymyz namaýendeýi din. Hata şu herekediň içinde, bilýäňmi? Şu herekediň içinde siziň her gaýsyňyz adyňyzy, abraýyňyzy, şahsyýetiňizi, hemme zadyňy orta goýduňyz aga. Wehhabi adyny aldyk biz ýalandan. Indi şu wagt şunda-da biz ulgy bolmaly. Edepde ulgy bolmaly, ehtiramda ulgy bolmaly, kepleşmekde ulgy bolmaly. Adam iýjek ýaly gurşup, ýok agajan, hedaýat Allatagalaň elinde, süýjülik bilen, muhabbet bilen, sözüň söz bolmaly. Bilýäňmi? Ahlagyň ahlak bolmaly. Hem içeri maşgalaňda, hem daşary ýagdaýda. Ýogsam, çepe saga gitdi öwredi, men diýýär, musulmanlary görmän musulman boldum diýýär. Ýogsam, ehtimal bergeşt barmyş diýýär. Şondan diýýär, musulmançylygy elam etdim diýýär. Osam külden el çekdim diýýär. Meşrubaty alkoli, zenana, külden diýýär. Az nişeste berhast ba zenan betory kuli dest keşidem diýipdir-de. Helili bilen bile oturyşyp durmak küli el çekdim diýipdir-de. Baba sen hesap et-de, o-da şu helili bilen bile oturyşyp durmaklyk. Sen şu wagt hyýabanda helili gelip barýar, hop, şuň bedeni wagtyky erki adama namaýan bolýar, şu weswese etýär. Ha, şu weswese edýär seni. Hop, wagty sen tutada doktor emme bilen, doktor hana bilen, bajaň hele bilen, ýene bir zat bilen, haýsy bileje otursaň, sen meni näme eder? Akylany kep dämiş. Sen hyýabanda bir zenanaň görýärsiň, şu zenanaň bolup barşy seň ýüregiňe siňýär. Şony Hudaý ta bize nebs goýupdyr. Sen söýýän zatlaň bar şonda. Şu bir däne zenanany sen birçe tarap göreňde, üç günläp seň mahylaňdan çykman aýlanýar. Seždä gideňde şeýtan şoňa weswese edýän bolsa, sen gelip indi öz mährem namährem raýat etmäni, bajaň bilen doktor emme doktor hala hemme akgajanda wakgyzan bolsaň, şy adam iman taýdan, ahlak taýdan niräk eltmeli? Sen şu wagt jamada naňa fesat köpelýär, nirden köpelýär? Şu zatlardan köpelýär, şeýle dälmi? Şu taýdan şu zatlar bizden çüýmeli. Külen el çekdim diýýär. Ýöne bir sorag galypdy diýýär. O-da näme? Musygyň hakynda diýýär. Musygyň hakynda dört mezhepde haram ki, ýöne dört mezhebe durmany, o bir kitap bardyr Halal haram der islam diýip, Ýusuf Garzawi sahybyňky. Ýusuf Garzawiň din yslama çeken zähmeti biler kän. Ha, oň şahsyýeti özlüginde bir nemuna adam. Ýöne teferrudaty bar. Aýdym-sazyň hakynda, gyjak dutaryň hakynda bir ýeňiljek fetwa bermesi bar. Bäzden Iranda-da bar ahy mubelligille şoňkyny aýtmasy bar. O men şuň hakynda duru doganadadym diýýär-da. Ki Alla maňa halal diýende bar bä şaraýat, haram diýende bar. Näme etsemka, diş gördüm diýýär diýýär. Diş gördüm diýýärler, jähennem bilen şu aýdym-saz, gyjak, dutar, gitar, pitar hemmesi diýýär, deňmişdik diýýär. Şon şu jähennemde şolary gördüm diýen gürrüň aýtýarlar bilýäňmi? Jähennemde şo zatlary gördüm diýýär. Şuny özüm okyp bereýin näme diýýär-de. Zira muddeti bad der ru'yahi der ru'yayi nevayi musigy ra hemrah ba şeytan we ateşi cehennem diýipdir. Külle mundan el çekdim diýýär. Bu da kimiň hedaýeti? Allatanyň hedaýeti. Wagty sen wagan we-de şu yhtilafatlaryň içinde sen wagan hedaýetiň yzynda bolsaň, wagan sen dogryň yzynda bolsaň bara, mahal Hudaý hedaýet etmez seni. Sen o ýüze çykyp aýdyp bilmeýäň, millete äkidip bilmeýäň, sen özüň öz hanabadaň. Sen Hudaý Alla men-ä garaçy adam, Ýagny her kim meňki dogry diýýär, ol ahunyň ýanyna barsaň, oň ýanyna barma diýýär, oň ýanyna barsaň, oň ýanyna barma diýýär. Ýalla men näme edeýin? Ýalla maňa dogryny köket. Ýalla her kim meňki dogry diýýär, ýalla men seňki dogry diýýän. Ýalla men dogra hedaýat et. Eger Alla bilen kasam Alla hedaýat etmese seni. We men ýu'min billahi ýehdi kalbeh. Her kim Allaha ýakyn etse, Alla kalbyny hedaýat etjek diýipdir. Şu ýürejiňe guýýar şuny. Şu ýol dogry, şu alyp barýan ýol dogry. Ýalbarmaklyk gerek. Ozam şonda küllen muny el çekdim diýýär atam. Oňam şu meň işim boldy, namaz boldy, ruza boldy, zat boldy. Oňam ewaýyl diýýär, dos oglanam men oturyşamda diýýär, namaz okyjak diýmän utanardym diýýär. Merhele-merhele-dä. Iman diýenleri bara-bara ýuwaş-ýuwaş kabul edýär. Oňam diýýär, namaz wagty bolanda meň işim aý turup giderdim diýýär. Oňam soram nädip gezip ýör men diýipdir şu. O-da musulman-da. Musulman nädip musulmançylygyndan utanmaly? Aga, Şu taýda jyrbal ýyrtyk-ýyrtyk bilansbet. Şuňa utananak. Şeýdämi? Zenana baldyryny kökezip ýa utananak. Saçyny kökezip ýa utananak. Rahatjyk yslama sen utan utananak. Onsoň mana biz näme musulmançylykdan utanmaly? Biz näme sakgaldan utanmaly? Biz näme hijapdan utanmaly? Biz näme mährem namysdan utanmaly? Biz yslamdan näme utanmaly ahyry? Utanýardym ewaý diýip soram el çeksene diýipdir. Aýtdym diýýär, şeýle men namaza barýan. Olar diýýär, ehtiram we berhurd etdi diýýär. Beter diýýär, gawy gördi. Soram diýýär, Beýtul Mukaddese gitdim diýýär. Meň seferde diýýär, ýehudi bir almany, almany bir ýehudi meň diýýär, hemseferim diýýär. Baryp diýýär, Mesjid-i Aksada kän agladym diýýär. Kan agladym ki, Kudüs şypun, kun şyparym kafirleriň eline düşügeli. Oştada bir rahkar berýär-de, Men mutmen hasam ki eger milleti Filistin be Kuran we amuzahen rujuk kerdi be an amel namaýan, Kuds azat haýyr çyk diýýär, bilýäňmi? Filistin sen şuň Filistin ýa Lubnan ýa haýsy bir ýeri ki Hudaý te biziň başymyza kafirler töňkeýär. Nämeden çürim? Çünki biz yslama emr edemzok. Çünki bütin türkmen sährada ne gadar muşkilatymyz bar. Ýekeje bir nusgasy bar. Walaw enne ehlel kura amanu wettekaw lefetahna aleyhim berekatin mines semai vel ard welakin kezzebu feahadnahum bima kanu yeksibun. Nusga şi. Hoşbagt boljakmyň? Betbagt diýip betbagtyny Hudaý aýdypdyr. Walaw enne ehlel kura eger şäheriň adamlary amenu iman getirseler, boldumy ýok. Wettakaw günäden el çekse diýýär. Bidgatlary bir kenara goýsak, halap şerigat zatlary bir kenara goýsak, mährem namähremden kemal göwrämizi çeksek, bilýäňmi? Hä? Şerigata ters zatdan göwrämizi çeksek, Walaw enne ehlel kura amenu eger şäheriň adamlary iman getirse, wettakaw günäleri terk etse, näme etjek ýa Allah? Lefetahna aleýhim berekatin mines-semai wal-ard asmandan ýerden Allah bereketleme inderjek diýipdir. Bereketleme inderjek diýýär. Näme indereňak ýa Allah? Walakin kezzebu inkar edigil diýýär. Inkar näme? Ile görä bolmaly diýýär türkmen. Inkar däde näme iş? Halka görä bolmaly diýýär. Fe-ahadnahum bima kanu ýeksibun. Bolup berişi derekli biz tutduk diýýär Hudaý Tagala. Başymyza bela gelen nirden? Öz bolup berşimizden gelýär. Ne çobanyň taýagyndan, ne gelniň aýagyndan, neňki bi şu ýyl syçan bişdikmi, bijin bişdikmi, doňuz bişdikmi diýýär. Bu zatlardan Alla Tagala näme diýýär? Bima kanu ýeksibun. Eden işleri derekli tutdum. Otam şondan diýýär, suratynda musulman soňa zähmet çekýär diýen Filistine bardym, kän agladym. Şo Filistini sen görýärsiň aga, däl? Men Filistiniň biri bilen barahym Pakistanda sataşdym. Hom bimarsana gitdik, men-de oňmadym, Lahore bimarsana iberdi bizi. Hom men şo zat üç gün daha besseliydim. Otam Filistiniň birini gördüm otam. Hom baryp arapça kepledim. Ne yaparym o tazy jahat bolýar, falan bolýar, ne yaparym? Hudaý üçinmi diýende aňa şeýtip dur-da şo. Hudaý üçin bolsa sen Hudaý hetmen söz etmeli. Bilýäňmi? Eger bir adam Hudaý üçin bolsa arada şikest bolar. Bilýäňmi? Jeň diýende Pygamber Hudaý eýni bir guýudan çekilýän diýipdir, gap diýipdir-de, kä boş çykaýar, kä doly çykaýar. Jeňde bala paýyn bolýar, pygamber şikest diýipdirler. Emma soňy hetmen ähli hak piruz bolmaly ýaly. Beşerdiki ähli hak bolsa ýaly. Tebliğde-de şeýle. Diýanatdan alyp barýanyň hak bolsa, Allah Tagala wada beripdir. Näme diýýär wada? Inna lenunsuru rusulana wellezina amanu fil hayatid dunýa. Bişek biz Allahny söz etjek kimleri? Rusulana pygamberlerimizi wellezina amanu fil hayatid dunýa imanly adamlary şu dünýede Hudaý Tagala. Eger bir adam diniň haýsy şobesinde, şobe hefs bolsun, mollaçylyk bolsun, karyçylyk bolsun, sofçylyk bolsun, umum tebliğ bolsun, eger pişreft ýok, nämede gürrüň bar? Iman yhlasda gürrüň bar. Eger iman yhlasy bolsa, Hudaý hiç wagt ýerde goýmar diýýär. Onsoň şondan diýýär, soram diýýär, dädem-de diýýär, 1978-nji ýyl, ýagny bir ýyl musulmandan aýryldy diýýär. Dädem diýýär, yslamy kabul etýär diýýär. Resul aleyhissalama imany bar diýýär. O doganym bar diýýär. O doganym diýýär, bilşin ýürekden musulmanmyka diýýär şoňa diýýär. Ýöne diýýär, tahkyk edip beren bolmaz diýýär. Tahkyk etmeklik gerek adam bir haýyrata ýetdim bilýär. Onsoň diýýär, gaw zenanaň indi etmeýänini diýýär. Haja gitdim diýýär. Haj ömründen gelenden soňram diýýär, Lendende bir zenana Fowziýe diýýär. Fowziýe Ali, dädesi türk, nänesi afgany, dorek, şu bilen budaki ne urupaýy bir-de serek bolýar-da. Bular habar izdiwaç edipdirler. Yz ýanynda oglum boldy diýýär. Onam şu wagtda dört gyzy bar, bir ogly bar. Oşa suratynda meniň awadanlyk maňa hesap däl diýýär-de. Awadanlyk maňa hiç zat däl diýýär. Zenanaň awadan bolsa gawy zat. Zenanaň awadan bolsa näme bolýar? Gözüň dok bolýar. Emma asyl dindary ýöne. Zenanaň awadan bolup sen bilen mana hem oňuşmasa, awadanlygy bolasa alty aý bolar saňa. Ondan soňra bu zatdan sen ärdişi gaçýar-da. Aňyrdan gelenine güler ýol seň öňünden çykmasa bar ahym, oň awadanlygy seň derdiňe degenok. Oň şo taýdan bolsa musulman doganyň bolsa, gawy zenana Allaň ýolunda gaty gerek zat. Pygamber Hudaýsan bir mübarek hadysy bar. Şeýle bir mefhumda ki, haýsy bir adamyň minere aty bolsa diýipdir. Şu zamanyň maşyny bolýar. Giň öýi bolsa diýipdir. We diýipdir, gaw zenanasy bolsa diýipdir. Şo-da patyşalaryň bir pa Ente melikum minel muluk, sen patyşalaryň bir patyşasy diýýär. Onsoň şo gaw zenany almaklyga doga etmeli. Gaw zenany, ýa Allah maňa bir din ýolunda kömekçi ber. Gaw aljak bolsaň näme etmeli? Maslahatlaşmaly, barjak ýeriň derňemeli, pitiklemeli. Garpyz däl dagy bilýäňmi? Garpyz tyňk-tyňk-tyňk urýaň şaýt, dyzyňa-da şeýtdiň bilýäňmi? Bişipdir diýdiň-da. Geldiň ýardyň bişmäpdir. Me sygyr seňki. Bu-da goýnuňky, muşkil ýok. Emma heleý o jüre däl-de, heleý aljak bolsaň ýaman tyňkyldatma bolýar. Tyňkyldatma näme? Öňçe maslahat et, dostuň bilen, ýaryň bilen tanyýan bardyr. Mundan geçdimi, istihara etmeli. Iki rekat nefil namaz kylyp, Ýa Allah, men-ä şuny aljak, gawy görýän, daşy jäjek içim öjek bolaman, ýa Allah, geljekde oňuşjakmy? Aslynda geljekde şundan oglan önjekmi? Ene-atamdan şu oňuşjakmy? Bilýän, men bilen hemdem boljakmy, ýa sen bilýäň. A o dünýä dogasy bar-da, Ýa Allah, şuny haýyr bolsa ugrukdyr, şer bolsa saw diýip öe gitmeli. Bilýäňmi? Osam şeýdip gitmeli. Men özüm dokuz gezek bardym öýlenjek bolup. Dokuz gezek pitikläp, pitikläp, pitikläp dokuzynjydan aldym. Men şo köp şükür etýän şo tekgisi bolmapdyr, şo dokuzynjy bolupdyr. Şo mällemi Kuran boldy, diplom boldy. Nagadar gawy boldy gaýtam bilýäňmi? Özüm-de şondan ders aldym aslynda Kurany. On bäş baranda. Towlakan nygmat-da sen öýünde Kuran ders berýäň. Otam şonda diýýär, Garypda diýýär, kän tebligat bar diýýär, yslamyň aleýhine diýýär. Ýöne diýýär, şu garbyň tebligaty yslamyň aleýhine ondan beter zerer berýän zat näme diýipdir? Şu ady musulmanlaň emeli diýýär-de. Garpda tebligat edýär yslamyň aleýhine diýýär. Hop ola millet oňa ynanyp baranak diýýär. Emma şu musulmanlar bir zat etse diýýär, ady musulman bolup şeýdende diýýär, adamlar emel gözleýär-de. Şu amal diýýär kän täsir goýýar. Oşa surda men mu'takat diýipdir, namazy serebagt muhim rukn diýipdir. Haýsy bir adam namazy wagtynda okysa, Hudaý tebarek we taala şoň işlerini hiç wagt ýerde goýmaz diýýär. Namaza ähmiýet bermek gerek bilýäňmi? Wagty ki sen namaz jamaat bolup dur, azan çekilip dur, mäzuriýetiň ýok, öýde namaz okymaly diýen gürrüň ýok. Hetmi mesjide barmaly we bir özüň okymaly bolsaň namazy okla. Öňçe o ne diýen, o ne diýen şeýtanyň weswesesi bilýäňmi? Ýok, sen üçin namazyňy okla. Eger sen şu bennaýyň bolsun, neçjaryň bolsun, haýsy bir işiň bolasyn, hatda zenanala şu öýüň işi bar, sen öňçe şu namazyňy äwel wagt oky, eger başga işden Hudaý seni öwez almasa. Başga işden Hudaý Tagala öwez alýar ýöne. Mahsus perişdeler bar diýýär, bilýäňmi? Mahsus perişdeler bar diýýär, metjide barýan adamlary yzarlaýarlar diýýär. Bura gelmese diýýär, mezil bolsa aýadatyna gelýärler diýýär. Işine şoň kömekleşýärler diýýär. Metjitde jamaat okaýsaň bar ahym, perişdeler adamyň işine kömek edýärler. Onsoň şo suratynda öz gürrüňiniň yzlarynda Mesiýete zada diýýär, Mesiýetiň hakynda gürrüň et diýýär, hiç bir peýdasynyň ýoklugyny, bu yslamda nägadar gowulyk barlygyny. Kitabda näme diýýär? Ol Yslam ýagny teslim şudan mutlak der mukabile Hudawend we itaati pygamber. Musulmançylyk diýýärler şu bilýäňmi? Bizde yslam, biz musulman diýilýär. Musulman kime diýýärler? Musulman diýip we-de Allah Tagalaň tarapyndan Jibril aleyhisselam aralyga düşüp, Muhammed Mustafa aleyhisselam getiren kitabyna ynanyp boýun alan adama diýildi. Boýun almalylar bilýäňmi? Ýa eýýuhellezine amanu we-de biz bir musulmançylyk kabul edipdiris. Hudaý Tagala ony islänak bizden. Hudaý Tagala näme diýýär we-de? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanalar udhulu fis-silmi kaffe dini yslama kamyl giriň diýýär Hudaý Tagala. Kamyl girmeli-la. Şo o däne Mesutjan o-da bir aýly penjere gapyň aňyrsynda dur. Özi bärde otyr. Içerik gir-dä diýdi-de şoňa-da içerik girdi. Bir el aňyrda, bir aýak aňyrda, bir aýak bärde. Näme manasy bar? Ýa gir, ýa çyk diýilýär-dä. Sen nätdiň orta ýolda? Musulmançylyk-da şo-da. Aga, ýa şirje urşuň içine kim, nä, kim bilen tarap seni? Bu dostan çarta sen musulman-da. Şu Hudaý Tagalaň hökmi şi. Hudaý Tagala näme hökm etse-de seň özüňe peýda. Şo musikyny haram edipdir-le, kime zereri bar? Aragy haram etdiler kime zereri bar? Sakgala tyg urmaklygy haram etdiler kime zereri bar? Fakat sen birçe serçe dagy, zararhaý taraşiden riş, zararhaý musigy, zararhaý şarap. Kafirleň gazy bir aýdyp beripdir saňa bara, gije dişiňe degejek şoň aýdan zatlary. Bir, asyl bir zatlar aýdypdyr şoň hakynda bar ahym. Bize fakat sünnet diýip goýýas da bilýän. Biz sogap diýer, ýa günä diýer. Emma ol ilmi taýdan tahkyk edipdir. Yslam diýýär şu forum yslam diýenler şi La ilahe illallah ýaňy azan çekýär azançy bilýän ýaňy azançy bir namaz okaýdyk azança azan çekýär la ilahe illallah diýende şol la ilahe illallah düşünseň bar sen hemme taryfudyň bar ahyr zir suala salýar la ýok näme ýok ilahe ilah ýok illallah Allahdan başga Allahdan başga ilah ýok diýýär ilah diýenler näme laýyk ybadat laýyk itaat Ýene Alladan başga men laýygy etaat bilmeýän diýip aýtdygyň şü. Hudaýdan başga men hiç kim laýygy hökümrany bilmeýän diýip aýtdygyň şü. Emma şu gepiň mukabylynda biz edda edip dursa, La ilahe illallah, Alladan başga ilah ýok diýende, Hudaý Tagala Kuranda iki ýerde sorapdyr. Araeýte, biri bar diýýär Hudaý Tagala, oň ilahy Allah däl diýipdir, ilahy nebsi diýýär. Efaraeýte bes ýa sen gördüňmi, men ol bir erkek ýa zenan diýki, ittehada tutunupdyr ilahehu hewah diýýär. Elahy Allah däl diýýär. Hawa, hawa diýenler näme? Haheşatyndan itaat etýär. Elah diýenler itaat edilýän zat. Elah diýenler ybadat edilýän zat. La ilahe illallah diýdiň dämi? Ýa sen ygtyýar ýok. Tamam. Meň elahym Allah diýdiň da. Ykbal näme diýýär? Çünki guýam musalmanam belerzem. Ykbalyň aýtýan kebi da. Çünki guýam musalmanam belerzem. Çünki danem muşkilaty la ilah ra diýýär. La ilahe illallah muşkilaty bar. Sen aňyrdan bir namys gelýär. Özüni marahyň saňa şin bezäp ýer bezemäni, sen şun gözlemek ýa gözlemesiň hakynda iki zadyň arasynda. Elahyň Allah bolsa, hakymyň Allah gözlemeýäň. Elahyň nebsiň bolsa, hakymyň nebsiň gözleýärsiň. La ilahe illallah, la ilahe illa nefs bolmagy lazym bilýäňmi? Halal haram gürrüň bolanda hakim Allah Taala haramdan gaçmaly. Hakim nefs bolsa haram ugruna gitýär. La ilahe illallah, la ilahe illa nefs bolýar. Haýsy bir zadyň hakynda, haýsy bir hakyň mukabylynda şeýle. Onsoň soran pytada diýipdir, Hidaýat Allaň tarapyndan berilýär diýipdir. Ýöne men bitejribe aýdyp başarýan, her kimde üç zat bolsa diýipdir, şu adam hidaýat tapýar diýipdir. Hidaýat Allaň tarapyndan, muňa gürrüň ýok. Hudaý hidaýat etmese bolmaýar. Ýöne üç zat bar, her adamda şu üç zat bolsa, şu adam dogry ýol tapar diýipdir. Biri näme? Tewazu diýipdir. Mu'teref buden bi naqsi kutaýy. Haka hak diý, nahaka nahak diý. Tewazuň bolsun, aý näme, ýog-a, haka hak diý, sen men musulman, dogry aýtýaň agajan, men edip bilemok. Hak şu ýöne, dogry şu ýöne, tewazu etmek. Ikilenjiden näme? Öwrenmekligi alada diýipdir. Tahkyk et, soran, iden, bilýärsiň. Üçlenjiden diýipdir, amal etmeklik diýipdir. Amal etmeklik. Şon hadysda gelýär-de, o-da dört zat bar. Kep bar, Amal bar, niýet bar, sünnet bar. Şular bir-biri bolmasa kabul etmeýär Hudaý Tagala. Pygamberimiz aýtdy o-da, Allah Tagala kefi amalsyz kabul etmeýär diýip. Men namaz okaýmaly diýýän, ýöne namaz okaýmak ýaly. Men araza tutmaly diýýän. Men namährem gözlemeli däl diýýän, ýöne amal edemak. Hudaý meň kefimi kabul etmeýär. Kep biduni amal kabul bolmaýar. Men indi kepläpdirin. Amal hem edip diýýän, ýöne niýetim dogry däl. Gürrüň berip durun, adyň yzynda. Hudaý kabul etmeýär. Şöhretiň yzynda. Hudaý kabul etmeýär. Dördünjiden o-da, kepläpdirin, amalam edipdirin, niýetim-de dogry, şerigata mutabyk bolmasa. Şu wagt men heleý erkek gaçdyryp saňa gürrüň bersem, Hudaý taňa lanaty bar başymda bilýäňmi? Şu dört zat bile bolmaly. Ozam şu taýdan üç zat näme diýdi? Awwal tewazu, ikilenjiden öwrenmeklige tahkygy alada we üçlenjiden näme? Şol amal etmeklik bilýäňmi? Amal adamzady gaty Hudaý tagalaň ýanynda eziz etýän zat. O hemişe diýýär men diýýär bir zada geň galýardym diýýär-de, şu din yslam şeýle gawy din, şupar bir gawulyk Kuran hedis hemme zat belli, ne adamlar haka gelenak, ne dogra gelenak, o bilip dur. Onda diýýär şu pygamberiň aýdan kepi diýýär hemişe ýadym diýýär ke ýadymda diýýär ke pygamber sallallahu diýýär-de ahyr zamanda dini saklamaklyk eliňde köz saklamak ýalyk boljak diýip diýýär-de. Ýa şu gün öz zamamyzda şeýle-de şu şu sakgal goýbermekden nagt adamlar bilýär. Emma şuny goýberjek bolsaň-a ene, ata, daýy, daýza bar hemme, hemmesi musulman ha, şolar bilen tarap bolup, aglap atsa özi. Ulakan gaýgylarda näme bilýäňmi, saňa heleý bermerler diýýär. Ulakan şeýle däl, öýlenmedik bolsa ulakan iş şoň özi. Saňa gyz bermerler diýip şony tutapdyrlar. Hudaý saňa mukadder. Weli şu bilip-de ýaşamaklyk kyn bolar bilýäňmi? Berekella berýän az. Asylşak bolup başlanar Hudaý saklasyn. O-da kim musulman. Indi olar kafirleň arasynda ýaşap bilýär. Goňşy suratynda soramda şu musulmanlaň älem jahanda etýän kemçiliklerine ýagny kynçylyklaryna Bosni bolsun Felestin bolsun olaň da hakynda musulman dogan bize azyndan az doga etmeliler bilýäňmi doga etmeklik bitin musulmanyň hakynda biziň azyndan elimizden gelýän iş gidibä bolanak bilýäňmi oşa suratynda bar ahym ahyr biziňde başymyza bir gün ölüm geljek bilýäňmi agaç ata mindirseler Gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler neçe geçer halyň. Hulasa, ölüm ba başda. Haçan öljek belli däl. We Allah Taala hem dünýäň hem ahyretiň hoşlugyny dininde goýupdyr, bilýäňmi? Şu dine görä ýaşasaň bara hem hem dünýäň abat hem ahyretiň abat. Hem dünýäň abat. Her bir mesele ike bolsun. Yslamda ba zat biziň bar tezmin da şu. Ey tezmin şu sen şu wagt ýaňky ady näme? Deh çarh bolsun, deh ton bolsun, hižde çarh bolsun, motor bolsun. Maşyn bolsun, jaru-desti bolsun, öz gapdalynda nämesi bar? Defterçe rahnumasy bar. Şol defterçe rahnumanyň tersine gitseň, saňa iş bermeýär. Yz ýany gulp edip ýatyr. Yslam defterçe rahnumaý zindigi der ruýy zemin şo. Şoňa görä ýaşamasaň, aga kelläň daşa degýär. Ogluňdan peýda görmeýäň, gyzyňdan peýda görmeýäň, aýalyň bilen şol hyýanat edýär. Şony raýat etmepdir-de, yzy biderege barýar. Men düýn öňňin hem bir habar okydym, bilýäňmi? Belany siz bagyşlaň ha. Tarap dosty gelýär, dostunyň heleý bilen ara açýar. Näme sebäp bolýar? Hop, mährem namährem ýokda. Adam seni urşupdyr, ondan mähebbet görenok, mundan mähebbet görýär. Bu da baraha men seni aljak diýip, külden soraman arkany boşadyp, ondan judaýy edip, ne gadar betbagt. Jamada barmy ýa ýok şu zatlar şu wagt? Näme üçin bar? Şol yslamy raýat edilmeýär. Aý ýüregiň dogry bolsun. Ýüregiň dogry bolsun näme? Ýüregi ýaradan Hudaý şu weswese bolýar diýipdir, bilýärsiň. Onda inşallah himmet edeýliň, maksadymyz yslam bolsun, maksadymyz Kuran bolsun. Namaza gaýym bolaýlyň, hijaba gaýym bolaýlyň, namysa gaýym bolaýlyň. Öýdäkilere, öýdäkilere agram salmaklyk ol bir dogry zat däl. Zor bilen bolmaýar, bilýäňmi? Zoruň-a bir jaýy bar-da. Öýdäkilere düşündirmeli, tefhim etmeli, kitap bermeli. Nawar gulak asdyrmaly. We öýdäkilere iň uly zat näme bilýäňmi? Doga etdirmeli. Şol şu wagt şu biziň alyp barýan tertibimizde biziň zenanamyz ýüzüni örtjek bolsa, ullakan jelbap geýjek bolsa bar-a, eýni Myrryhdan gelen ýaly başga bir pygamberiň ummaty ýalak şular. Şeýdämi? Ýöne olara-da aňsat däl şuny kabul etmeklik. Bir ömür baja bilen oturyşypdyr indi baja dogry däl diýmeklik aňsat däl. Bilýäňmi? Şular näme doga etmeli biz. Ýa Alla maňa towfyk ber. Awala bilmeýärdik indi ýaly bilýäs bilýäňmi? Oglanlara-da şeýle hanabada doga etdirmeli. Sen hijap hakan doga et. Sada biri bar biziň obasyna aýdyp bermäýin. Aýalyna sen doga et diýen doga etjek diýip otyr. Baba sen doga et. Meň ýolum hak bolsa, ýok men jähenneme girmese girjek, gardaş tekä girjek diýip. Şo hijaba girmän jähenneme razy bolupdyr. Aňsat däl bilýäňmi? Allah Taala asan etsin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Nasıl? Ýagny Ýusef we näme? Ýusuf Islam. Ýusuf Adyny öwredip ýa sana.